Aşgabatda Evropa güni münasibetli köpçülüklerin ılgawy ýarşy geçiriler. 11-nji aprelde Aşgabatda Evropa gününe bagyşlanyp dörli aralyklara köpçülüklerin inkluziw ılgawy ýarşy geçiriler. Çäre Evropa Birleşiginiň Türkmenistan naky wekilhanasy tarapyndan Türkmenistanyň Beden terbiýe we sport baradaky döwlet komiteti hemde Aşgabat şäher häkimligi bilen bilelikde şeýle-de ranraş jemgyýetçilik hereketiniň gollaw bermegine guralýar. Ilgawy ýarşynyň ähli ugurlary garaşdyrlyk seýilgähiniň töweregi boýunça bolar. Gatnaşyjylar 2, 5 we 10 kilometrlik aralyklar saýlap biler. 2 kilometrlik ılgawa ula adamlaryň ugratmagyna 5 we 10 kilometrlik aralyklara bolsa 16 ýaşyndaky we ondan uly bolan gatnaşyjylar goýberler. Guramaçylar ähli isleg bildirýänleri bu çäre goşulmagy hemde Ýewropa gününiň agdybirlik we dostluk ruhyny bellemäge çagyrýar. Habar dollugyna biziň saýtymyzdan we mobil goşunýymyzdan okap bilersiňiz.